Gözel Ana Muhammedow. Maýar Azyba. Zahan Mahsen. Maral Durdiýew. Şu günlerde haýsy denan bagşyny diňleýär. Gözel Ana Muhammedow. Denan bagşylaryň içinden haýsyny diňleýär. Şunda mene jahan maşynyň diňleýän. Näme üçin jahan bagşy? Sesi odan has ýakynda sesler bilen. Şoň üçin jahan maşynyň diňleýän. Şu günlerde haýsy denan aýdymçylary diňleýär. Şu günler Maýa Orazova diýip bir dinan başlypy çykdy. Indi gyz başlypy, aýal başlypy çykdy. Tuwelemi biziň WhatsApp bizi WhatsApp diýen aýdymlary dörediýär, şo ünseriýär. Şoň üçin hem şon diňleýär. Maýa Orazova. Şu günlerde denan bagşylaryň içinden haýsyny diňleýär dost. Zahan Mahsen. Näme üçin jahan bagşy? Goýaýtda aýdymlar goý. Şu günlerde haýsy denan bagşyny diňleýär. Maral Durdiýew. Näme üçin? Sebebi çağalykdan diňleýän bagşym. Iň gowaýdymdan aýdýar, şo sebäpden şonu diňleýär. Şu günlerde haýsy denan bagşyny diňleýär. Maýa Gözel Orazowa. Gowaýdy ýa. Hawa, gülýärli. Ol TikTokda Xan näme? Gel şoňa da sorag berelle, Süleyman. Xan, salamu alaykum. Waalaikumsalam. Denan aýdymçylaryň içinden şu günlerde haýsyny diňleýär. Ay tamam ananmayan da das. Ay to, ananar fay. Maýa Gözel Orazowa. Gorkodaýyn olsun. Şu madem son dinle ot.